Sizin we sizin maşgalaňyzda ýürek urgazy kadaly däl, gan, goý, damarly ardaňlaryň we gan basyşy ýokary bolan meseleler saglygyna bar bolsa, onda bu video sizin üçin. Assalamu alaykum aziz adamlar. Dünýede iň möhüm bolan zatlaryň biri adam saglygydyr. Adam saglygyny gowrak saklamakda we saglyk jemgyýeti gurmak üçin bir näçe aladalar edilýär. Munuň üçin size Vertera kompaniýanyň önümlerini maslahat berýär. Vertera kompaniýanyň her bir önümi, her bir organlaryny we sizdäki bar bolan saglygyňyzdäki meseleleri TV'ye görüp çözüp bolýar. Indi derman däl bilen däl TV'ye önümleri bilen adam saglygyny bejerde has oňun we has gowy netijeler berýär. Sizin maşgalaňyzda ýürek urgazy kadaly däl, gan, goý, damarly ardaňlaryň we gan basyşy ýokary bolan meseleler saglygyna bar bolsa, men size Vertera kompaniýanyň Angel Life önümini hödürleýär. Angel Life önümini umultetini güýçlendir. Bedenimizde äki ýokumsy maddalar, ýani toksinler aýyrar. Şeýle hem ýadawlykdan diňersiň. Ganyňyz kadaly ýagdaýa getirer we damarlardaky etrom, ýani diwarlar, ýani daralmany öňüne alar. Şeýle hem ýüregiňiz kadaly ýagdaýda urar we gan basyşyň hem kadaly ýagdaýda bolar. Ýani gan basyşy ýokary bolan adamlar üçin ören, ulyp peýda getirip bilýär. Ýüze göterim TV önüm bolan Angel Life ulanmaly hakynda aýdyp geçeýin. Bunyň dowamynda 1-2 naha çemçeni ulanıp bilerdiňiz, ondan köp ulanmak gowy netije bermez. Şeýle hem durmuşymyzda bellemeli pulumuzy bir näçe wagtlara harç edýär. Emma saglygyny üçin aýramyz. Deňňäňiz üçin hoş, sag bolan, gysga düşünip bolanlar diýip umyt edýär. Aşağıda workden biligimi arkaňa bilerdiňiz. Sizde bar bolan esnelik saglygyňyzdäki bar bolan meseleleri TV önüm bilen çözer. Bildirin alın. Like, patçasa, komentariyada sizin bilesiňiz gelýän wagty sorap bilersiňiz. Hoş, sag bolun, sag salam bolun.